Forumun ikinji günü onun maslahatlary bölümçiligine iş boýunça dowam etdi. Şolarda Türkmen TV adynyň geljek dogrusyna durluk geçilip, oňa täze eksport uglaryny hemde eksport mümkinçiliklerini ünsi çekildi. Maslahatyň galkynyş gaz käniniň ösüşi, Türkmenistanyň TV adyny monetizasiýa etmekle iterýän güýj atly bölümçetiniň işi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Şoň ýalama neft himiýa ulgamynyň işleriniň çäklerine neft gady önümlerini eksport etmegiň ýene bir ugur hökmüne häzirki ösüşler barada aýdyldy. Dowuşyň dowamyna daşky uşagy kömür turşy gadynyň zyňynlaryny azaltmak, innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak hemde umumy energetikada gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmegiň paýyny artdyrmak bilen baglanyşykly metaller aralyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda TV gadynyň ägir ulgurlaryny eýe bolan Türkmenistanyň energetik howpsuzlygyny üçinetmekde hemde energiýa serişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmakda eýleýän urny aýratynlygy taldy. Çykyş edenler ýurdumyzyň tebigy baýlyklarynyň ulugurlaryny strategik meýilnamalaşdyryş hemde halkara hyzmatlaşy üçin berk büniýady döredýänligini belediler. Forma gatnaşyjylaryň nowataky dowuşugy arasy energiýanyň geljegi, innovasiýalary gaýtadan dikildirýän energiýa çeşmeleri we metan zyňynlaryny azaltmak diýilip atlanyrly. Arasy energiýanyň üçinedilmegi wagtda Türkmenistana toplumlaryň işleri alınıp barilýar. Ma'lum bolýary hurmat prezident bilen Birleşen Milletler Guramatynyň howanyň üýtgünmegi baradaky çarşuwly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň maslahatynyň 28-nji mejlisine eden çykyşynda Türkmenistanyň ähli metan boşnamasyna goşulýanyny hemde bu urda halkara guramalary şerekem hyzmatdaş ýurtlar bilen hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge taýýardygyny aýtdy. Şununla birlikde betarap ýurdumyzyň ekologiýa ulgamyny sebäp hemde ähli derejede mundan belegem netijeli gatnaşyklary dowam etmäge ygyrarlydygy tasdiklanyldy.